Halypaň özi başlaýşam üýtgeşik ha. Şeýle owadan ýer, şeýle owadan toý garaşýar. Awa. Şeýle owadan arzuwlar bilen hem şeýle owadan ýoldaşym. Ene. Ene Şam bilen bu gün biz Maryda Sakarçägede toýda. Ikinji günümiz. Nesip bolsa ertirem bärde, bürünem ýene welaýatda. Hawa. Rabotaýyn. Men şu öýlenýän jigimiziň gidijekka 9 ýaşyna toýa-da gelipdim men. Sünnet toýuna-da. Gowumy ýagdaýlar? Arma. Obaň ýaşaýjysymy? Hawa. Toýa geldik biz. Hawa. Işden gelýäňmi? Nirde işleýäň? Aý, känende ýerim bar. Ýeriň bar özüňki. Muny Men açkimiň şu taýynda bar-a, bar düşünýälak. Men şony aýyrdym. Aýraýynmy onda? Şony aýyrmasaň, gözüňe zyýan döredese, öňüne öňüne düşüp aýryp beräými? Ýok, özüm aýyraryn. Özüm aýryp beräýin. Ýadygärlik. Özüm alyp galjak. Ikimiziň açkimiň firmasy bir eken, seňkem Armani, meňkem Armani. Aý, Allam ýaşyňy uzak etsin, berekediň, döwletiň köp. Ana. Ana indi. Dünýämiziň Ana indi. Arkadag Serdarymyz owanaly, obalarymyz owanaly, ýurdumyz Ana, owanaly. sag bol, sag bol. Saňa ýalkasyn. Indi gözüňe seret, öňe seretmi? Aý. Üýtgedi bira. Ýaşyň uzak bolsun. Eý, bul adam ellerine seredäýiň, adamlar seret. Eý. Allajan. Zähmetiň, yrsgalyň, döwletiň egsilmesin. Allam belki hemmämiziňki. Hawa. Ýeriň ýüzündäki. Halal gazanç bereketdir. Hawa, Arkadag Serdaryň ýaşy uzak bolsun. Hemme obalaň oglanlaryňam ýaşy uzak bolsun. Ene-atalarymyzyň ýaşlygy uzak-uzak ýaş bersin. Aýdanyň gelsin. Döwletimiziň köp bolsun. Aýdanyň gelsin. Allah amin diýsin. Allah Amin. kabul etsin. Aýdanyň gelsin. Jan salowmaleýkim. Allah'ım razı. Salawat. Gowmy ýagdaýlar? Armaňda. Geldim sana. Salawat. Salawat. Oo. Tagsim. Salawat. Armada. Aý hawa. Hudaýym. Boldy da hawa menem. Ýok men çynym bilen aýdýan men. O diýen menem dogrymy aýdýan men bir çetde gezip ýören prostoý agaň da hawa agyrlyrajyk. Gowy şeý şeýtip dursam bolýamy? On sany gowy görýän aýdymyň sana diýse bar-a. Sen geleňde obam gir. Şoň soňky kupleti bar-a. Hawa. Bileňmi? Sen gideňde Sen gideňde bütin obam garrady. Sen gideňde läläm menem garradym. Güller içre Gözleýärkäm gazaly. Ştaýjyny ber sen. Gördüm seni bagda gyzyl gül ýaly. Şul aýdymlar ulalykda ince. Biz hem şul aýdymlar ulaldyk. Bir sorag bereýin. Aňlaýyňda barasyn sen garram ejejan. Şony birinji aýdan kimka? Ony aýdan ma Balkandan bir gyzjagaz aýtdy ony. Şony şol aýdym meşhur eden adam kimka? Şony men etdim. Murad Ömrüň sözleri. Meşhur eden mümkin Men bolsa bäşinji altynjy klas. Men hem şeýle haýsy ýa şol aýdym. Ýöne heň şoňky şo gyzyňky. Halypaň özi başlaýşam üýtgeşik ýa. Maň. Oňa F100 diýerler käýer. Özümde de artyk bar. Siz ony maňly şony nirden aldyňyz? Şu ylhamy nirden aldyňyz? Meň özümde döredi. Özümde döredi nim şo nemeler. Ýogsa mal saklaňyzok gapyda. Ýok öyle. Tas mal. Ýok. Mal diýen. Ýok. Özüm malyň Ýok. Bilermi? Beren obada. Bir zatla bolýar, gowja ýaňky bir bir öküziň sesi bolýar, başda baka. Şey bolýar şu zat. Sebäbi biz özümiz hem biz mekdepde kak aýdýardyk da şony. Aýdym sapakda bar-a. Aýdaýsana gözel gyz. Ser, men näçe gowy görýän bileňmi? Aý, ses daýaw ses hä. Ýöne şonda-da bar-a şeýle daýaw ses bilen hem mylaýymja gitip giden ýerler bar-a şol atdan alany men. Aýdaýsana gözel gyz ady. Aýdaý. Aýdaýmaly borda adyňy. Burun edýär ony. Onda hemme oý. Onda hemme syr burun. Şo burun bolmasa aýdyma bolanok-da. Nätdi? Ha, buruna salmasaň aýdym käýerlerini ýa maň Maňlaýyňda burun. Tüweleme ýaşlarda daýaw sesler köpeldimi ýa-da daýaw apparatlar? Daýaw apparatlar köpeldi. Ýol ortaň diýýär. Öňki diýýäň Bezenip beslenip çykaýsyň daşa. Ol gije ýatmak ýok. Girýärsiň düýşe, girýärsiň düýşe. Aýym. Indi Şoňa gidýänim. Indi el çarpalyň. Indi näme baka berýär? Pälwan halypa siz näme diýýäňiz? Siz bir apet gurnamyzda çerezini kim bolýar? Güller içre ömrüňe galaly. Tebigat ömre maňa serkal Sahna. Biziň meşhur sungatçymyz Pälwan Halmyradow. Bizem geldik tomaşa. Kim orada? Öz aýdymlaryňyzdan, öz aýdymlaryňyzdan, meň aýdymlarym. Beýin haýyş edýän. Öz aýdymlaryňyzdan. Bolýar. Ýa men özüm başlaýyn öz aýdymdan. Bizem geldik tomaşana. Gider gider öýlerine. Ýagşyjana-da Marymyza kädiräk gelmegini arzuw edýäris. Edip bolsa irden Aşgabatda gelnaljy men sowyp bärik ylgar. Allah ýol bersin. Rabotaýym, rabotaýym. Rabotaýym.